Garaşdyrylmagyň 33 ýyllyk münasibetli magtymlada Näqi Türkmen Döwlet Üniversitetinde injener tehniki we ulaw kommunikasiýalar institutyna, Türkmen Döwlet Mali institutyna, Halkara Insanperwer Ilimler we Ösiş Üniversitetine, Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna, Owuzhanada Näqi Injener Tehnologiýalar Üniversitetine ýurdumyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet Kitapxanasyna geçirilen dawralar ýokary ruhanytligi beslenýär. Bayramçylyk şäherleri mukaddes garaşdyrylmada bolan bu ýysanjyň öz boşlugy beýan urly. Ýagşy geldi Qayfada Näqi Halkara Newit we Gaz Üniversitetine geçirilen bayramçylyk dawralaryna ýokary galkynyş mahdus boldy. Şäherlerde häzirki döwrüň dörejilik we özgördiji güýji anyk duýulýar. Türkmen halky watamyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 33 ýyllyk bayramny giňden belleýär. Bu şahatlykly bayram hormat prezidenti bilen başlangyjy boýunça esaslandyrylan berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüniň ruhuny dawrananlar. Halkymyň ruhy hemde demokratik tejribesini, milli bitegligi we jewitligi alamatlandyran şäherlere işen häsiýetiň mahsus bolmagy belläliklidir. Ýokary ruhanytlyga beslenen şäherler giňgäri bilen tapatlandy. Belenten ýanglanan aýdymlar toý şahatlygy şäherlere öz boşlugy bedeg berdi. Owa Hoşuluk Üniversitetinde Näqi şäherinde kuwwatly ruhy mazmun jemlendi. Dawaranyň ýokary ruhanytligi halkymyň midemet agdyberligini, bitegligini alamatlandyrýar. Bayramçylyga başlanan şäherler Türkmenistanyň parahatçylyk we dörejilik ýörelgesine üýtgewsiz ygyrarlygyny aýdym görkezýär. Üniversitetde geçirilen aýdym faally dawarda bu aýdymlara aýdym göz ýetirmek boldy. Dawratnaşylar döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hem de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.